Bismillahirrahmanirrahim. Marı Türkmenistan'ın marısı. Bir han ağalan bir yerde geçiptir. Bir bay adam, bağlı, bustarlı adam. Öz bağını bir karger tutuptur. Bir karaca oğlan, kadim zamanın berdesi kulu. Müslüman oğlanmıştık. Adı da mübarekmiştik. Odan adı var, mübarek. Bir bağının işine dip berýänmişdik. Bağı näme? Nar bağı varmıştık, anar. Oham bu oğlan heyvera arvavının icazasızlığını al senden nardan iyide vurdu diýmede iýmeýänmişdik. Men işlemäge geldim, nar yemäge gelmek icazam yok deyip şıgat halal hor insanmıştık. Arvavı da daşından görüp wagyn hoşu gelýänmişdik şu oğlanla. Oham ol arvavın da bir qyzy varmıştık. Heyvera edipli, hayali, gelşikli bir akıllı qyzmıştık. Oham bu qyzyň da badygyny bilip başga da hanagala, bayagala öz oğlanyň üçin gudaçylyga gelýänmişdikler. Näçe ha tarapdan gelipdirler, amma bu arwab, bu bayadam ijaza bermäpdir. Bir hani pikirlenseň göreýin näme bolýar. Ohum yankı berde bilen maslahatlaşıptır. Mübarek bilen. Ey mübarek zanniptir. Men bir qyzym ma öýde dipdir. Oňa da şeýle däni deýerek taşdan gudaçylyga gelýärler dipdir. Sen näme nazariýaň başyma oratdy? Kime bersem gaw bolar dipdir. Onna yankı mübarek aýdypdyr. Ey arwabym, ey baýarym dipdir. Bir wagt bir zaman geçti. Şu zamanın adamları qyýlaryna gudaçylyga gelenne tarafın taýfasyny özleýärdiler. O palan taýfadan mı? Oňa berip bolmaz. Palan taýfadan gelse oňa berer. Şu taýfany özleýärdiler, olara utturup geçdi dipdir. Bir toforla wady, taýfasy bilen işi yok. Maly bilen işi var. Palan sirweti barmy? Falan hanyň oglumy? O bereýle oňa. Palan kargerin oglumy? O berip bolmaz oňa. Malını özleýärdi. Onu da otturup geçdi dipdir. Bir toforla gelşigini özleýärdi. Onu da otturup geçdi. Bir toforla palany özleýärdi. Onu da otturup geçdi. Amma bir toforla şoň dinini özläp berýärdi dipdir. İmany näjerek? Hudaýa etiqady näjerek? Ahirete inanşy näjerek? Halal çürük çykarşy näjerek? Şonu özläp şoňa berýärdiler dipdir. Indi sen özüň bilýän dipdir. Peygamberimiz da mübarek hadisi var, men onunla uzaklaştım, vaktim gidip barya. Doğru dini özlep alın otur diptir Peygamberimiz da. Ohum yankı arvab öz içinden de yüreğindeki ey mübarek can diptir. Onunla mene şılın içinden diptir, seni gavuryan diptir. Dinin de yok orada, imanın da yok orada, takvasılığın da yok orada diptir. Mübarek aydıptır, yok diptir, men kuda derken sana diptir. Gudalonma bar onun içinden gözle diptir. Men bir kargır oğlan diptir. Bana da liyagatı var diptir. Sen yalak arvab adamın qyzy bilen izdivac etmek. Yankı arvab yok bolmaz diptir. Öz qyzym bilen maslahatlaşaýyn, ennesi bilen maslahatlaşaýyn, maslahat bolsa men sada atjak şo qyzym diptir. Senden gaw oğlan, imany oğlan kim bar diptir. Ennesine aýtypdyr bolýar diptir. Qyzyna aýtypdyr bolýar diptir. Ey musulman oğlan, ey ayallı olla, aya şu zamanna bir tofor ecekeleri, dayıdaları qyzyň elinden halvatda çekip de heysin nedir bir kargar oğlana barjak dip bay aýdan näme halam? Düwrek taşdan gurrun çykan näme ham? O palan han adam öz qyzyny öz kargaryna dakypdyr dip. Bu kadar gurrun bolan näme ham? Hatmen maskaraçylykla bar şahit bolandyr. Hatmen kep gurrun mardy çykandyr. Amma gurun olara alınmanjak, men öz kargerimde bolsa, karakulla bolsa, çün imany kamylşy benden dinini özläp bereýin dipdir. Hudaý bilen işim bar dipdir. Hudaýyň awliýalaryny muhabbet etmek diýdi kişi. Takypdyr mübarek. Qyzy bilen izdivac edipdir. Näçe ýyldan soňra
şol mübarek bilen şol han adamın gyzyndan bir çağı dünýä gelipdir. Adyna Abdullah daqdır. Abdullah ibn el-Mübarek tamam havzahay ilmiyeler dünýäň ýüzündäki havzahay ilmiyeler ol şahsiyeti tanıya. Şonolun kitaplary biziň elimizde. Abdullah ibn el-Mübarek alim adam, faqih adam bolýar, muhaddis adam bolýar. Ebu Hanifa'nın şagirdi Ebu Yusuf, şoň şagirdi Abdullah ibn el-Mübarek bolýar. Ulukun alim adam, dünýä tanylýan adam. Hey musulmanlygon, eger şu han adam gyzyny däni, hol falanyň malyny özläp beren bolsady, aya şagat owadan semere görüp dilerdimi? Amma imanını özläp berdi, bir dünýä boýunça iftihar boldy ol adama. Biz musulmanlygolla gurrunşy her bir ýagdaýymyzda, hatda gudoçlyklarda da, hatda dost tutuşmazda da, her bir ýagdaýda Hudaýy we Hudaýyň awliýalary, Hudaýa çyn imanlary ba adamlar bilen dost bolup gatnaşaýlyň ki bu dünýä o dünýä günenmämiz şoň üçin bolar. Hudaý Taala hemmämize sıhhat we salamat we afiyet bersin. Hudaý Taala meridlerimize, öýlerdäki ýatan, bimarstanlardäki ýatanlara hemmejine şifa bersin, kuwat bersin. Hudaý Taala gözleýärlerini de azrazym bersin. Hudaý Taala tamam muşkulatly dogullamyzyň muşkulini aňsatlyga salsyn. Hudaý Taala rahmetli ýagyllary beripde bir ekrançylyklamyzy sagaman ele alyp halal ýoldan alyp da halal ýola sirf etmegini wajibatlary bilen dagyk suratda mustahak adamlaryny tapyp bermegi bilen halal ýere sirf etmek bilen hoşluk bilen onu sirf etmek. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.